Türkmenistan Israil'in Iranyň ýadro we harby nişanlaryna garşy amal aşyran darbalary bilen baglylykda ýakyn günde ordaky ýagdaýa aladalanma bildirdi. Resmi Aşgabat goňşusy Iran bilen serhetden öz giňişligine geçen daşary ýurtlulara kömek berýänligini aýdýar. Azatlyň çeşmeleri ýurt harbylarynyň ýokary taýýarlyk derejesini güýçlendirendigini habar berýärler. 13 iýunda Irana hüjüm edilen wagtynda türkmen harbylary raketalaryň türkmen tarapyny tütänden uçup gelmeginden alad edip Hova gorun sistemalaryny taýýarlyk derejesine getirip 3 gün wärdik ayak üstünde nowaçylyk çekýärler. Dip harby çeşme 16-njy ýunda habar berdi. Israil 13-nji ýyla geçilen gijeden bäri Iranyň dürli sebitlerindäki ýadro detgalaryna we beýleki harby nişanalaryna giňgerimli howa darbalaryna amal aşyrýar. Bu hüjümlerde Iranyň ýokary derejeli harby ýol başçylary hem öldürildi. Iran öz ýadro programmalaryna garşy başlanan harby operasiýa jogap edip Israila darba urýar. Soňky 3 güniň dowamında Iranyň Israila uran darbalarynyň netijesinde 20 töwerek adam öldü, ýüzlerçe ýaralandy. Türkmenistan bu ýagdaýa resmi reaksiýa bildirdi, emma öz giňişligindäki harby taýýarlyklary agdamady. Türkmenistan özüniň günorta goňşusy Iranyň ýadro we harby nişanlaryna garşy Israiliň amal aşyran darbalary bilen baglylykda ýakyn günde or sebitinde dartgynlygyň güýçlenmegine alada bildirdi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň 13-nji ýylda giýişlik ýaýradan beýanatynda ýurduň bitaraplyk statusy bellenýär we Aşgabatyň syýasy ýa-da başga meseleleriň çözgüde hökmünde güýç ulanmagy ýa-da güýç ulanmak haýbatyny kabul etmeýänligi aýdylýar. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde gurrundaş bolan Türkmenistanly çeşmeler türkmen harbylaryna 15 güniň dowamında güýçlendirilen tertipde nowaçylyk çekmegiň tapşyrylandygyny bellep, hususan da radiasiýany ölçeji gurallaryň işledilýänligini aýtdylar. Şeýle gurallaryň Iran bilen serhetdäki Sarax, şeýle de Aşgabatyň we Mahtumgoly etrabynyň garnizonlarynda yerleşdirilendigini çeşmeler belledi. Serhetde himiki folklor radiasiýany ölçeýärler. Türkmen wasydan Iran tarapda atylýan raketalar görünýär. Günwatar Irandaky territoriýadan Türkmen wasy çelini 500 kilometr arlyk bar. Dip Balkanly çeşme aýtdy. Türkmenistanyň Iran bilen 1148 kilometrlik umumy serhedi bar. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi 16-njy ýylda ýene bir resmi beýanat ýaýradyp, Irandan gelýän daşary ýurtlulara ynsanperwer kömeginiň berilýänligini habar berdi. Ýakyn günde orda emele gelen ýagdaý bilen baglylykda häzirki wagtda Iranyň çäginde bolan daşary ýurtly diplomatlaryň we olaryň maşgala agdalarynyň şeýle hem beýleki raýatlaryň çykmagy üçin Türkmenistan tarapyndan öz çäginiň berilmegi boýunça tizden çäreler görülýär diýilip Daşary işler ministrliginiň beýanatynda aýdyldy. Bu resmi habara görä 120-den gowrak adam barlyk geçiş nokotlary arkaly Türkmenistanyň döwlet serhedinden geçipdir. Olaryň arasynda Kazakstanyň, Kyrgyzstanyň, Özbekistanyň, Täjikstanyň, Rumyniýanyň we beýleki ýurtlaryň raýatlary bar. Gelen adamlaryň awtologlar, iýmit mehmanhanalar we elkinji nowatdaky zerur serişdeler bilen üpçün edilýänligi aýdylýar. Bu aralykda azatlygyň çeşmeleri Iranyň raýat aviasiýasynyň Türkmenistanyň giňişliginde peýda bolandygyny habar berdiler. Balkanawadyň we Aşgabatyň howa menzillerindäki ýagdaýdan habarly çeşmeler Irandan ýolagçy uçarlaryň onlarçasynyň Balkanawadyň halkara howa menziline kabul edilendigini we paýtagtyň howa menzilinde hem birnäçe uçaryň bardygyny habar berdiler. Uçarlaryň gonmagyna ruhsat berildi. Bu elbetde hoşniýetli goňşuçylyk maksadyna bagly. Olar harby maksatly uçarlar däl, raýat aviasiýasyna degişli diýip Türkmenistanyň aviasiýa pudawndaky ýagdaýdan habarly çeşmeleriň biri aýtdy. Çeşmeler Iranly uçarlaryň Balkanawadyň aeroportunda 10-njy ýylda peýda bolup başlandygyny bellediler. Uçarlar Israiliň hüjümünden bir gün öň Türkmenistana yerleşdirilip başlandy diýip çeşme aýtdy. Azatlyk radiosu bu maglumaty resmi taýdan tasdikladyp bilmedi. Şeýle-de çeşmeler Iranyň howa giňişliginiň ýapylmagyndan soň daşary ýurt uçarlarynyň birnäçesiniň Türkmenistana wagtlaýyn gonmaga mejbur bolandygyny habar berdiler. Balkanawat we Aşgabat howa menzillerine Kazak, Rus uğurları we Dubaya barýan Iran uğurlaryna wagtlaýyn gonmagy hem ruhsat berildi. Irana uçar gatnamaýanlygy sebäpli olar Türkmenistana gonyp durlar. Uçarlaryň gonmagyna ruhsat berildi. Bu elbetde hoşniýetli goňşuçylyk maksadyna bagly. Olar harby maksatly uçarlar däl, raýat aviasiýasyna degişli. Dip çeşme 15-nji iýunda belledi.
İran'ın hova geňişliginiň yapylmagy sebäpli Aşgabat bilen Dubaýyň arasyndaky birnäçe uçuşyň ýatyrlandygyny Türkmen News neşri habar berdi. Garaşsyz neşir 13-nji ýylda Türkmenistan aviakompaniýasynyň Aşgabatdan Dubaýa we Ýygyna reýslerini ýatyranlygyny emma şol gün Fly Dubai kompaniýasynyň Aşgabada reýsini amala aşyrandygyny ýazdy. Neşriň ýene bir maglumatynda 13-nji ýylda Aşgabatyň howa menzili planlaşdyrylmadyk birnäçe halkara ýolagçy uçaryny kabul etdi diýilýär. Maglumatda Iranyň üstünden asmanyň yapylmagy sebäpli Fly Dubai uçarynyň şeýle hem Jazira we S7 uçarynyň Türkmen paýtagtynyň howa menziline gyssagly gonanlygy aýdylýar. Ýolagçylar terminalda 12 sagatdan gowrak wagt geçirdiler. Olar kadaly iýmet bilen üpçün edilmänligini, olara mehmanhana hödürlenmänligini we daşarky dünýä bilen aragatnaşyksyz galandyklaryny habar berdiler diýip Türkmen News ýazýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylaryna görä ýurt içinde Irandaky ýagdaýlaryň ykdysady täsiri hem duýulyp başlanypdyr. 13-nji ýyldan bäri serhet gümrügi türkmen raýatlaryna Irana geçirmeýär. Emma Iran tarapyndan ýük ulaglara Türkmenistana geçmäge ruhsat berilýär. Bu aralykda bazarlarda Iran haritlarynyň bahasy gymmatlap başlapdyr. İsrail, İran'ın raket zarbalarynyň Tel Aviv we Hayfa şäherlerinde 8 adamyň ölümine getirmeginden soň Tehranyň ýaşaýjylarynyň munyň bahasyny tölejakdygyny duýdurdy. İsrail bilen İranyň arasyndaky hüjümleriň güýçlenmegi Kanadada geçirilýän G7 sammitiniň gün tertibinde de möhüm mesele bolup durýar. İsrailiň adatdan daşary ýagdaýlar boýunça milli gullugy 13-nji iýundan bäri İran'ın hüjümlerinde 23 adamın helak bolandygyny habar berdi. Bu hüjümler İsrail'in İran'ın ýadra maksatnamaty bilen bagly ýadra we harby detgalaryna garşy amala aşyran zarbalaryna jogap hökmünde başlapdy. İran häkimetleriniň maglumatyna görä, İsrail'in hüjümlerinde sol döwürden bäri azyndan 224 adam öldü. 16-njy iýunda ýerden İran'yň Hayfa şäherine eden hüjümlerinde 100den gowrak adam ýaralandy. Halat edijiler şäherde harabalarda gözlek işlerini dowam etdirýärler. Tel Avivde bolsa bir näçe ýaşaýyş aýyny raketalar degdi. Ziyan çeken jaýlaryň käbiri Amerikanyň konsullugynyň goloýunda ýerleşýär. İsrail'in gorunmak ministri İsrail Katz Tehranyň ýaşaýjylary munyň bahasyny ýakyn wagtda tölerler diýip İrany ýaşaýyş jaýlaryny bilgatlaýyn nysana almakda aýplady. İsrail'in Tehranda ýokary derejeli harby ýolbaşçylaryň we ýadra alymlarynyň ýaşaýan ýerlerine hüjüm etmegi İranyň paýtagtynda gowwaly ýagdaýlary güýçlendirdi. Şäherden demirazyga tarap uzaýan ulak hatarlarynyň emele gelendigi aýdylýar. İranyň Daşary işleri ministrliginiň medeniýet wekili İsmail Baheyi 16-njy iýunda BMG-ni İsrail'in agresiýasyny ikrar etmäge we ýazgyrmagy çagyrdy. Ol şeýle-de Amerikany İsrail'in hüjümlerine ýardam bermekde aýplady. Amerikanyň prezidenti Donald Trump 15-nji iýunda Birleşen Ştatlaryň konfliktde gatnaşmaýandygyny aýtdy. Ýöne İsrail bilen İranyň birek-birege edýän hüjümleriniň dowam etmegi bilen ýagdaýlaryň üýtgemeginiň mümkindigini duýdurdy. Trump G7 sammitine gitmezinden öň jurnalistlere beren jogabynda Amerikanyň İsraili goldamagyny dowam etdirjekdigini aýtdy. Ýöne gosmaçy ädimler barada jikme-jik maglumat bermedi. 15-nji iýunda ABC News telekanalyna beren interwýusynda Trump'tan 3 gün ozal başlanan konfliktde Amerikanyň has isçen gatnaşyp-gatnaşmajakdygy soruldy. Trump, biz häzir munyň içinde däl, ýöne goşulmagymyz mümkin. Ýöne häzirki wagtda biz oňa gatnaşmaýarys diýip jogap berdi. Şeýle-de ol konfliktiň bet edilmegi üçin ylalasyga umyt edýändigini aýtdy. Men ylalasyň wagtynyň ýetendigine ynanýaryn we ýagdaýlaryň nähili özgerjekdigini göreriz. Käte olar özara urusmaly bolýar. Ýöne biz ýagdaýyň nähili boljagyny görmeli bolarys diýip belledi. Konfliktiň ýakyn gündogurun beýlik tebitlerine ýaýrama howpunyň arasynda 15-nji iýunda Ýemeniň Hutki toporlary Israila garşy İran bilen utgaşykda raketa darbalaryny amala aşyrandygyny aýtdy. Bu İran bilen ýakyn gatnaşyklary bolan toporun Tehran bilen birlikde hüjümi amala aşyrandygyny ilkinji gezek açyk ma'lum etmegi boldy. Bu howa darbalary Amerika bilen İranyň arasynda Amanyň paýtagtynda 15-nji iýunda meýilleşdirilen ýadra gepleşikleriniň täze tapgarynyň ýatyrylmagyna sebäp boldy.
İran İsrail'in hüjümlerinden soň gepleşiklerin manisyz bolandygyny aýtdy. İran'ın Daşary işler ministri Abbas Arakçy döwlet medeniýetine gepleşiklerin dowam etdirilmeginiň hiç kili esasynyň galmandygyny aýtdy. İran'ın parlamentiniň deputatlary ýakyn günlerde ýurdun ýadry ýaraglarynyň ýaýradylmazlygy baradaky şertnamasyndan çykmagy boýunça kanun taslamasyny hüdürlemegi meýilleşdirýärler. Soňky günlerde Türkmenistanyň ekin meýdanlaryna dökülen çekirtke sürüleri bir ýerden beýleki ýere uçanlaryny, olaryň kölegeleri gün şöhlesiniň öňüni tutýar. Olar süýçüp gelýän gara bulutlary ýatladyar diýip adatlygyň habarçysy habar berýär. Daýhanlar hökümetiň çekirtke welasyna garşy hiç bir çäre görmeýänligini öňe sürýärler. Adatlyk bilen birleşen adamlar ýurdun ähli ýerini çekirtkeleriň ekilen ekinlere we öňden göweri oturan baglara uly howp salýanlygyny, ilki Ahal, Mari, Lewap, Daşoğul welaýatlaryny köpelen çekirtkeleriň häzir Balkan sebitinde hem çodýanlygyny aýdýarlar. Sosial mediada hem çekirtkeli videolar paýlaşylýar. Adamlaryň tesbirlerini her ýyl bir belanyň tapylýanlygy aýdylýar. Häkimetler bolsa hiç bir reaksiýa bildirmeýär. Bir goloyda Daşoğulda ekinleri we beýlekimläkleri ýagyş dolu daýlanyny hem şeýle boldy. Ahal sebitiniň Baba Daýhan öňkü Ogulhan etrawyna ýagan çekirtkeni gören daýhanlar beýle köp. Uly çekirtkeleriň ýaganyny ilkinji gezek görýänliklerini aýdýarlar. Çekirtkelerin her biri uly adamyň barmagy ýaly, gaty iri, geçip barýan ýerleriniň ot çöpüni ekin meýdanlarynda ekilen ekinleri nahallary tikizläp iýip barýar. Pomidor, gawun garpyz, gowaça baldaklaryny çöl ýerlerdäki tazyk, ojor ýaly agyslary gemirip diňe çöp edip barýar. Diýip Baba Daýhanly kärenneçi çekirtke sürüsiniň ýüzüniň saragsa tarapdygyny hem sözüne goşdy. Türkmenistan bul çekirtke garşy hiç çäre görmeýär. Öň ak möjek ýaganda hem adamlaryň özleri ot ýakyp çäre gördi. Häzir hem hökümetden goldaw ýok. Adamlar näme etsegini bilenok. Köp adamyň ikini bar eden azaby puja çykdy. Diýip Ahally Daýhan aýtdy. Onuň sözlerine görä, çekirtkeler diňe meýdandaky ekinlere däl, owa ýerlerindäki melleklere, baglara hem uly ziýan ýetirdi. Ýysigimizde ekilen gök, bakça ekinlerimiziň ýysini gördi. Häzir täze ekilen bag agaçlarynda ýekije-de ýaprak galmady. Ýaşaýjylaryň özleriniň bulara garşy görüşip öňüni alyp bilmegi hiç mümkin däl. Bular bir ýerde durmaýarlar, bir ýerden beýleki ýere gaty uly tizlik bilen göçýärler. Her düşen ýerlerini gury ýer bilen tekizläp başga ýere geçip gidýärler. Diýip adatlygyň söhbetdeşi daýhanlaryň derman satyn alyp ekin meýdanlaryna sepmeklerinden netije bolmanlygyny, häkimet wekillerinden hiç bir kömegiň ýokdugyny hem sözüne goşdy. Häkimetlerden kömek ýok, hemişeki bolşýaly adamlar öz problemasyny özleri çözmeli bolýar. Häkimlikler diňe pul çöplemeli bolanda öz işlerini aktiv ýerine ýetirýärler. Diýip baýdylanlary aýratynlykda gurlaşylan başga bir kärenneçiniň aýaly hem tasdik etdi. Balkanna kabarçymyz çekirtkelerin adamlaryň ýaşap oturan jaýlaryna hem kursäwirýänligini, ýaşaýjylaryň ysy howada içeriğini ýelejiretmekden hem saklanmaly bolýanlygyny habar berdi. Gyzlarwat şäheriniň ýaşaýjylary adatlyga öýleriniň howasyny çalışmak üçin penjerelerini açmaga zar bolanlyklaryny, açılan ýerlerden howa çekiji turbalardan giren çekirtkelerin adamlary biýmada edýänligini gurrun berdiler. Çekirtkeler diňe ekinleri baglar däl, meýdanyny arlygyna çekirtke aglayan kuşlary hem helak edýär. Adatça bolşýaly ýaban kuşlar çekirtkeleri tutup ýýär. Ýöne kuşlar az, çekirtkeler bolsa gatykan. Olar bir ýerden beýleki ýere uçanlaryny çekirtke sürüsiniň kölegeleri gün şöhlesiniň öňüni tutup gara bulut tüýşüp gelýän ýaly duýgu döredýär. Meýdandaky kuşlar çekirtkeleri çokup ýeke-ýekeden ýok edýän wagty olaryň çünklerine şepbeşik sowukluk gelmeşýär. Bu sowukluk kuşlaryň çünklerini ýelim çalynan ýaly edýär. Olara tiz-tizden su gerek bolýar. Şu sebäpden adamlar meýdanlarda çelekleri suwdan doldurup goýarlar. Diýip Balkanly söhbetdeşimiz aýtdy. Kuşlar her 10-15 minutdan suwa gelip arassalanyp ýene-de çekirtkeleri ýok etmegini dowam etdirýär. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi.
daýhanlaryň öz ekinlerini gorumak üçin görýän ähli çärelerine we meýdandaky ýabany guşlaryň alyp barýan çekirtli urşuna garamazdan hünärmenler Sewit ýolbaşçylarynyň derhal merkezi hökümeti çykyp ekini ýok edýän ziýanly mörmöjekleri garşy zerur bolan derman serişdelerini we zerur tehnikany talap etmeligini, ýogsa hem daýhanlaryň hem ýurduň uly ýany galjakdygyny aýdýarlar.